billik. Tayyip. Bunu okumayanın kafirliğini billik. Şoň üçin bir adam düşünmeli. Onun bu sözden anlatyn netijesi var. Bir adam namazda okumayan bolsa, şoňa bir namaz bolýan bolsa näme? Ona gıýdy bermek bolmaýar. Şunuňmy? Gıýdy bolsa almak bolmaýar. Damak çalsa damagyn çalandan iýmek bolmaýar. Şunuňmy? Bu zatlar näme? Bek bellemeli, hukmani suratda. Emma misal üçin näme? Bir namaz gıýda öýlenjek bolsa, buňa diýäs. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah düşünýär, namazyň farzygyny düşünýär. Namaz farz diye oğlum okuyacak diye düşündün. Namaz okuyacak diye söz verdi. Tayyip. Şu vakt yerden fakat 10 değil. 10'u namaz okuyup biliyorsun mi? 2'de de näme öyle namaz oluyor. Öyle olsa okuyacak diye. Ama bollu men öyle men alsam öylenecek diye düşündün. Şart koydu. Men sana öyle bolan vaktin namazda duracak diye. Nikahı biliyorsun şu var. Nikahı biliyorsun. Ne de bu namazın vakti yok. İkrar ediyorsun. Bollu farz diye. Okuyacak diye. Doğru değil mi? Nikah kıydık öğlen adana ayttık. Bismillah kaptalında durup namaz okumalı. Näme nikah kıyından sonra näme öğlen vaktiyle okuyacak geldi. Şunu okuyacak geldi. Yönü dedim diye. Bulağını detecek bollum diye. Yönü deysen bolayan dedim. Okuyacak geldi. Öller okuyacak geldi. Näme etmeli bolýar? Çörek talarını götüne koyvermeli bolýar. Şununmy? Kafirden çağıran doğurdulmaya. Şunluk değil mi? Şoň üçin näme heleymi söýän diýip oturmalylar. Ve edibilmeyecek olsan fetva da soramollar. Kâkisi näme doğumlu sonra fetva sonra eyleyim namaz okanak näme etmeli. Jogabyn var ýaňam bolyn berip näme diýe heleyni planaga şey diýdiler heleyden oturup sen näme gepin et diýip. Şunuňmy? Şoň Şeyh el-Albani rahimahullahdan bir fetva soruyor. Heleyim diýelmeden ak näme deýinli. Ondan Şeyh el-Albani näme diýär? Senem öň sahabaň peýgamberimizden näme sorandan soňam jogabyn esdip çoň diýenni diýjek bolsa onda fetva berjek. Gäni. Hakal sana mı netçek diye. Onun oturanlar näme diye? Aydıp ber bolýar. Ondan bir sahaba gelip näme diye Peygamber ya Rasulullah diye. Heleyim gelen gaytaran akdy. Yani kapyny kakdy açyp gurulýan eken. Bu da namus etýär şunu. Näme deýin? Peygamber de heleyin sen namusyny goramaýan. Bu tallyk hade talagyny ber diye. Hökümni eşdiýäremaýan kyn ýüzüni sallat näme diye? Ya Rasul benim söýýän diye. Eýle sakla diye. Şunu. Sen hem şoň kıyara geçecek bolsaň sorama diye şunu. Sonra ýaňy da talagyny berdi ýaňym bolyn. Ay menin söýýän o diýär. Onda sorama diýär. Şunuňmy? O söýýän bolsaň o Allah Taala bize hileyden söýgü bolmaly. Şunuňmy? Şoň Şeyhul İslam ibn Teymiyye okuçy kim? İbnül Qayyim rahimehullah. İbnül Qayyim Şeyhul İslam'ın kafir diýenine ýok diýär. Onun geň aldy şu şeyh senden aňyrdy söýýän ýok. Senem şoň garşysyna gidip bilýänmi diýende näme den İbnül Qayyim? Şeyhul İslam habibuna diýär. Şunu Şeyhul İslam bizim söýgülümiz diýen. Wal haqqu ahaqqu ahabbu ilayna minhu diýen. Yani hak bize onunam söýgüli bolan diýen. Söýde nädere da? Şeyhul İslam habibuna diýen. Wal haqqu ahabbu ilayna minhu diýen. Şeyhul İslam näme? Şek şübhe ýok bizim söýgülümiz diýen. Şunu yani hak bize Şeyhul İslam'dan näme söýgüli. Şeyhul İslam näme üçin söýdük? Bizim söýen hakkymyzy ýetiren üçin, Şeyhul İslam bolan üçin näme? İbn Baz rahimehullah näme üçin söýýär? Bir de hak beren üçin söýýär. Şeyh İbn Usaymin näme üçin söýýär? Hak beren üçin. Şeyh el-Albani näme üçin söýýär? Hak beren üçin söýýär. Ol alymlar bir de hak berdiler. Hak tapmamyza sebäp bollar. Şoň üçin ol adamlar söýýär şunu. Emma bir meselede ýalňyşykdyrmy bu? Almaýar. Almasak näme? Onu ýigrendigimiz däl. Ebeden onu ýigrendigimiz bolmaýar hiç gaçan. Tayyib ala men tejib. Kime wajib bolýar? Tecib ala kulli muslimin baligin aqilin. Üç şert näme? Üç sıfatı özüne cemlen adama namaz bar. Musulmançylyk bolmaly şonu, yetişen bolmaly, akylly bolmaly. Şunuňmy? Musulman bolmalyken yetişen bolmaly, akylly bolmaly. Kim namaz okamaly bolsa, okamayan bolsa näme? Haýsam bolsa şu şertin birini özünden aýyr aýtyn. Ya özüne men dällik hataryna getirdi, ya da men ente ulanamak diýip näme 40 ýaşanam bolsa agzyna näme? Malakal foskal kesin ýadanym näme? Men kafir diýsin, men namazda namak diýsin. Şunuňmy? Emma ýok. Men musulman diýjek bolan şu üç şertlerine cemlenen bolsa näme? Sen namaz okamaly bolýan. Tecib ala kulli muslimin baligin aqilin. Üç şerti bolmaly. Musulman bolmaly, musulmanyň hem yetişeni bolmaly, yetişeniň hem näme akylly bolmaly, däli bolmaly. Akylly diýilligi, ýani diplomy bolmaly, düşünme. Şunuňmy käbir näme akylly bolmaly diýse bir universitet bitoran bolmaly. Ya pedagogçy otorama bolmady diýenden fikir kılasyň diplom bolan bolmaly. Oňalyk däl, diplom akıl beren. Biziň diplomlarymyz küfür berýär. Biziň diplomlarymyz akmaklyk berýär. Şunuň biziň diplomlarymyz ataň adamdan ataň maýmun ýa it quş diýýär ataň. Şunuňmy?
Sen halın Allah'da da sen halın näme? Madde, tebiat, perroda diye sen näme? Bilen diplomlama sen aklın al ya. Şoň üçin näme kim özüni musulman saýan, yetişen saýan bolsa özüm, näme özüni akylly saýan bolsa şoňa näme? Namaz farz. Şunuňmy? Ýöne näme? Geçen kitap okuryşyny gurlamady, bundan aňyky da gurlana. Şu şeyh bir mesele var. O mesele näme? Haçan yetişen hasaplanylýar. Şonu bilmeli. Şunuňmy? Qeýdin yetişenlerine alamat bolýan alamatlar var, oglanyň yetişenlerine yetişen alamatlar bolýar. Oglanyň yetişenlerine alamatlar näme? Mysal üçin näme? Gusul bolýar. Düýüş görýär şeytan oýnaýar diýip, bizimkiler şeytan oýnamalýar. Şunuňmy? Şeytan oýnaýardan yetişmekligine sebäp bolýar. Şunuňmy? Şo gelmeklik bilen gusul bolýar. Emma bizim Türkmençiligimizde diňe şu gelmeklik bilen yetişmeklik dikkat etdiler. Ýok. Käbirniki bunsu gelmedinden öň näme? Sakal murt çykyp başlaýar. Şunuň. Ýöne asly tohumy tüýlük gallak bolsa da asly adaty adamyň näme? Ýaşyýetyne sakal murt görnüp başlaýandyr. Şo suw gelmedigen bolsa sakal murt görnüp başladymy namaz farz bolýar. Daýy sakal murt görünmedi, näme? Sesi ýognap başlady. Yetişenliginiň alamaty. Yetişenliginiň alamatlar bolýar. Ya suw gelmeli, ya sesi ýognamaly, şunuňmy? Ya da sakal murt görnüp başlamaly. Şu üç alamatyň haýsam bolsa biri näme? Ya da ýaş. Näçe ýaş diýerler? 12. Şulan haýsam bolsa biri näme? Tapyllymy şo yetişdi. 12 ýaşady. Suw gelene, sesi ýognana, sakal murt çykanak, ýaşy ýetdimi? Namaz farz. 12 ýaşady. Ya da 12'den 10 ýaşanyny eýem düş gördü, gusul geldi. Suw geldi. 9 ýaşany eýem ulanyny öýlense çağa da oýaşy çağadan. Eýem şol adamdan ullun hatarına girýär, kiçilende. Emma näme kafirlan hatarına kim ulu hasaplanylýardy? 16 ýaşdan aşağı görme kadagan ip näme hapakine gorko diýerler. Kafirlan düdügünden näme adam 12-16 ýaşa bata näme kiçi hasaplanylýar. 16 ýaşa bata näme öýlense jenayet äre çyksa näme jenayet ol kafirin tertibi. Bir de kafirin tertibi gerek. İslamda näme 9 ýaşynda şo suw geldimi ýa sakal murt adaty şekilde çykyp başladymy? Ya sesi ýognap başladymy? Öýeri ber, musulman, eýem erkek çykan hasaplanylýar. Şunuňmy? Şoň üçin erkekler näme musulmanyň erkekleri yetişýän wagtlary bolýar. Şoň üçin dünýäni musulmanlar tutan. Şunuň musulmanyň erkek dogumly bolan. Emma kafirin 30 ýaşary ejesiniň ujagyndan çykmasa özüň näme erkek saýyp başalanak. Gynna hile, gynam şoňalyk näme düş görse, ya mysal ay başy gelse, gynam ya da mysal näme döşü ulan bili gysyly berse, gyz yetişip başlarına bili gysylýar. Şunuňmy? Bili inçelip näme ýokardy sala görünüp, göwüsler çykyp, ya bili gysylyp näme sudur, gyzlyk sudur çykyberse, eýär näme hökmandan ay başy gelmekligi. Ay başy gelmese de näme göwüsü çykyberse, ya bili gysylyp näme de berse, eýär şo gyzdan näme yetişdigi bolýar. Düşündükdämi? An Ali radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet et ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Rufi'al qalemu an thalathatin. Üç adamdan galam götürülendir diýär. Yani üç adama buyruk ýazylýan näler diýär. Üç adam ýalňyşda günah etse de olaryň näme günah ýazylýan näler diýär. Kim ol adamlar anin naimi hatta yastayqida. Yatan adam ta turýança diýär. Näme üçin yatandan galam götürülen? Yatan adamda akyl ýok. Yatan ölü bilenden. Şunuňmy? Yatandan ta turýança, şoş yatan adam yatirqa samırdasa. Şunuňmy? Samırda baklaryň içinde günah sözler var, ýazylanak, o bilenak. Ya yatirqa da näme gapdalnakyň birine bir şappat berse. Şunuňmy? Günah ýazylanak. Şunuňmy? Ya yatirqa gapdalna biriniň sagady we alyp düýüşini isteýän kan ýüzüne pulşady sagady pytyrady. 10.000 dollarlyk. Tölet ýasmy? Töledem ýok, bu yatan adam bilenak. Şunuňmy? Bilen soň döwlenden bilenakdy sana gynanç bildirýär. Sagadyň döwlüpdirler diýe bilenak. Şunuňmy? Birinci kim yatandan ta turýança galam götürülen. Buyruk ýok. Wa anis-sabiyyi hatta yahtalim ve çağadan ta ihtilam ýaşyna ýetýänçe, näme ulanýança, ulluk ýaşyna ýetýänçe. Wa anil mecnuni hatta yaqil ve dalita näme aklyna gelýänçe. Şu üçüsü näme galam götürülen. Şu üçüsüne buyruk ýok. Sogap günah ýazylanak. Ölseler hem näme ejelerine kakalaryna seredilýär. Dali ya da yetişmedik çağa ölenine ejesine kakasyna seredilýär. Ejes kakasy musulman bolsa musulman diýär. Şunuňmy? Dali bolsa da jynada goýar. Çağa da bolsa jynada goýar. Miras adam bolsa alyas berýär. Tayyib ve yecibu ala veliy-s-sabiyyi en ya'murahu biha. Ýöne çağa ente ulluk ýaşyna yetmedi diýip oýnadyp ýörmerler. Çağaň hoslarına wajib bolýan näme? Buyurmakluk çağatına namaz oku, gel namaz okumol diýmeli, käýemeli, näme öwrenşdirmeli şonu. Ve in kanat gayra wajibatan alayhi wajib bolmasa da näme öwrenşdirmeli. Näme üçin öwrenşdirmeli? Näme üçin buyurmaly wajib bolmasa da li yeta'awwada al-muhafazata alayha.
5 wagtyny näme gaýym bolup näme okamaklygyna näme öwrenişdirmeklik üçin. Amr ibn Şuayb diýen sahaba näme qaqatan atasından Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet etdi. Peygamberimiz näme diýär? Muru awladakum bis-salati wa hum abna'u 7 sinin. Muru buyurup başlayan çağalaryňyza namaz okamaklygy diýär 7 ýaşyna ýetenlerine diýär. 7 ýaşda buyurup başlayan eken. Namaz okutmaly eken. Gel oku diýip ýanynda durdurmaly, mescide gitmeli. Şoň üçin näme? Cennibu subyanakum alal masajid diýen hadis o zaif hadis. Şunuňmy bilen tewraklamada aýdylýan hadis. Käbir musulman çağalarynyň mescitde tagatda ösmekliklerini içgaraçylyk etýän adamlar bar. Özleriniň çağalarynyň näme diskotekada, zinaxanada ösürüşýärler, hemme musulmanyň çağatam näme şoňalyk ýerde ösmeklerini isleýärler. Şoň musulman 4-5 ýaşly, 6-7 ýaşly çağatyn mescide tutup başlasa, Peygamberimiz çağalaryny mescide getirmäň diýip munberde hadis aýtdy. Batyl hadis o hadis. Düýünden ýok. Şunuňmy? Peygamberimiz öýdi bolsa 7 ýaş etdim çağalaryny namaza buyurun diýär. Şunuň gatlaryny mescide süýrerek. Hatda Şeyh el-Albani rahimahullah näme diýär? Şuna şonu oqat geldik. Erkeklerin setiri, çağalaryň setiri, aýallaryň setiri. Şeyh el-Albani saýlayan mezheb näme? Çağalaryň aýratyny setiri ýok, ullun gatlaryna goýdurulýar diýär. Şunu. Emma çağany ýyzyna sürsen çağa oýnar da, gıykylyk ederdi. Emma şun hemmeki safta setirde çağacın gatlaryna goýsa näme bolýar? Hiç sat bolanok, edep ekran bolýar, çağa gıygylanak, sesedenak, beýleki atlamam adamlary päsgelçilik barnak. O gatlaryňda edep bilen namaza durmakly öwretýär. Şoň şu Şeyh el-Albani näme çağa üçin aýratyn setir goýmaly diýip men sünnetde bilemak diýär. Şoň çağa diýilýän ullun gatlaryna goýulýar diýär. Şunuňdami? Şoň şu o çağalary mescide getirmäň, beýtmäň o gurrun näme kommunizmiň näme süýdün hemen ýaşullyň etýän gurruny. Taýip 7-den geçiberdi. Näme etmeli? Wadribuhum alayha wa hum abna'u 10 sinin. Ona yetdimi? Gulagynyň düýüne berdi. Şunuňmy? Ona yeten soň okuman öğretmen ýaltalyk edip başladymy? Urduya. Şunuňmy? Wa farriqu beynahum fil madaji. Wa şoýasa yetenne düşeklerini aýryň diýär. Çağa kiçikene bir düşekde hemmeti bile yatyp durup ber. Ona yetdimi? Oglanyň hersine aýratyn düşek bolmaly, gyzlaňam hersine aýratyn düşek bolmaly. Ela şu sen düşegiň, şu ýassygyň bu desem näme ýogranyň diýmeli. Şunuňmy? Emma hemmeler bir-biram hemmeler şuňyň kommunizm düzgün ýok bizde. Şunuňmy? İslamda tertip düzgünmi? Her kimiň öz başdaklygy bolýar. Şunuňmy? Ol baýkulak diýilýän ol biderek gurrun. Her çağan özüne mahsus mülk edilip bir ýassyg alyp bermeli. Bir düşek, bir ýograny näme alyp bermeli. Ýok, bolsa baýwazda şu şeňki diýmeli. Erkekler bir tarapda her öz düşegini, gyzlaram her bir tarapda özleri näme aýratyn düşeklerini ýaşamaly. Enneki aljak bäbimizden el-mawaqit namazlaryň wagtlary olar inşallah geljek sapaklarda. Wallahu taala a'la ve a'lam. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.